Assalamu alaykum edilişler, hormatly mehmanlar, mehman dogan garnaşlar. Garaşsyz hemjelik bir tarap Türkmenistan diýarymyzda gahrman arkadam saýasyny ýurdumyzda toýlar. Ine şunu medeni mehmanlar ählimiziň tarapyndan ul hormatlanýan Balkan topragyna iň bir fiýraglanýan, hormatlanýan Avdiýevlaryň dowlatly ojagyna bir uly toý şahlyk şagalan ine şuň ada dagymyz meňli ulgen nejemden ýatdan çykmajak gullarnyň biri. Çünki Mehriban ogly Söwür Perdendi Islamjan özgünür söýen ýar çynar gyýdymy bilen beýik söýgüniň aslynda durmuş toýun, bag toýuny ullan toýlaýar. Elbetde durmuş gurmak bir gede gaýtalanmaz hergedek diýär türkmenler. Adam ömrüniň durmuşyny ýekejek bilenýän durmuş toýun, bagyt toýun ähli şat pursatlar öňde ine şunam durmuş toýun, bag toýun geçýänleriň Balkan welaýatynyň Balkanabad şäherine iň bir görnükli owadan aýla akşam toý mekany we moda merkezine geçýär. Mehriban enatalar tüý sürekden mehirli otlaýar. Ogluň oýurup gözün dördü diýen toýun gutly bolsun. Ada dagymyz. Garry öý bolup galýan, aň oýlar ödýän toýun gutly bolsun. Meňli ulgen neje. Toýuňyza gelýärler ähli ýerlerden. Aşağıdan yukarıdan gaýry ilerden hezzetli garşylap dursun eserden toýun gutly bolsun ada dagymyz. Her bir enata öz balalarynyň bagtyny bolup ýaşadan Mehriban ýaşlar ýüreklerde iň füýjardylar gaýnap şoşa öýlenýän ýigdimiz Islamjan durmuşda 3 tane zat söýýär. Ilki bilen maşgala agdy berligini, dost ýary, umumy adam dady. Ikinji kärni halka hyzmat etmegi, halal zähmet çekmegi söýýär. Üçünji bolsa bularyň ählisine ul höwesler edýän, ýüreginiň ýarsy, ömrüniň manasy, arzuwynyň barsy bolan bagyt ýyldy çynary. Şu bagtly purzada tomaş edýän mehribanlarymyz, sizem şu bagtly purzada şaýat bolýaňyz. Goý mundan meýläge mehriban ýaşlarymyzyň arzulary, hyýallaryna hyýaly hasyl bolsun.